Salam. Bugünkü sapağımızda men size dokumenta, suratlary, diagrammalary we başga da dürli şekiller goýmagy öwredýärin. Ýadyňyza düşýän bolsa, ilkinji sapakda internetten alyp Word'da yerleşdiren dokumentimyň görnüşi ine şeýledi. Bu bolsa şol tekstiň abzas bölümde yerleşýän parametrlaryň ýerine ýetiren saatlamalarynyň soňky görnüşi. Tekstiň oňarlyşyny hemde şrift saýlamagy men size öňkü sapaklamyň birini öwredipdim. Bu bolsa şol tekstimizin suratlar, şekiller bilen bezelenden soňky görnüşi. Seredin tekstimiz baştakysyndan has ütgäpdir. Şoň üçin Word programmany öwrenmäge dowam edeliňde şu gün suratlara, şekillere değişli bolan illustrasiýa bölümini has için öwreneliň. Bu bölümde yerleşen gurullar tekstde bedek işlerini geçirmek üçin ören wajyp gereklidirler. Ýagny olaryň kömegi bilen tekstimizi dürli suratlar, diagrammalar, başga da dürli şekiller bilen bezep bilersiz. Sizin bu gurullary hasamoňyz öwrenmeňiz üçin men ähli usullary öz mysalymda görkezýärin. Şol mysallamda men illustrasiýalaryň, görnüşleriniň, ýagny bezek işleriniň ählisini görkezjek bolaryn. Geliňini başlaýyn. Men myşkan kursoruny dokumentiň başyna goýýan. Sebäbi ilkinji şekilimi men şu çäklerde yerleşdirjek bolýan. Soňra wstavka bölümine baryp rysunki gurulyny saýlaýan. Oň üstüne düğmeni basýas bolyn, öňümizde surat oýmagyň iki görnüşi ýüze çykýar. Ýagny izobrazenie w internete, onu suratymyzy internetten alyp bilýär. Hemde это устройство kompýuteriň ýadyndan, ýagny pametinden alyp bilýär. Ilki bilen izobrazenie w internete saýlaýarsa, bu ýerden suraty öňden düzülen, dürli kategoriýalara bölünen bibliotekadan alyp bilýär. Bolmasa da poisk setirinden peýdalanyp gözleg edip bilýär. Soňra это устройство. Surat oýmaklygyň bu usuly kompýuteriň ýadyndan peýdalanmakdyr. Oň üçin wstavka bölüminiň rysunki gurulundan это устройство punkty saýlaýarsa, gerekli bolan faýlyň suratynyň üstünden iki ýedek myşkan çep düğmesini basýar. Bolly. Bu surat Microsoft Word'da aýratyn iş meýdany hökmünde yerleşýär. Şeýle de onu hem redaktirlemek, ýagny ütgetmek mümkindir. Onun görnüşini her hil edip ütgedip bolýar. Hemde biz onu isleýän ýerimize geçirip goýup bilýär. Suraty yerleşdirmek mümkinçiliklerini köpeltmek üçin onun tekst bilen arasyny sadlayan funksiýadan peýdalanmaly. Oň üçin ine şu parametry wstavki znaçogyna basyp обтекание текстом punktundan özümize gereklisini saýlaýas. De netijesi şeýlelikde suratymyz awtomatik ýagdaýda tekstiň ýanynaky boş meýdanyna öz ýerini tapýar. Bu funksiýanyň içindäki görnüşlerden men şu görnüşi has gelişikli gördüm. Bolsa dokumenti gyzyklandyrmak hemde ýöneköýleşdirmek üçin illustrasiýada yerleşýän bedegleriň başga bir görnüşinden peýdalanaýyn. Gyzkaçyk girişden soň men tekstiň manysynyň ütgeýänini görýän. Şrif nastroykalarynyň kömegi bilen men onuň adyny ütgedýän. Soňra wstavka wkladkasyna gaýdyp gelip illustrasiýa bölümden figura znaçogyna basýan. Bu ýerde dürli şekilleriň görnüşleri yerleşýär. Ýöne meni şu wagt adaty çyzyk gyzyklanýar. Şoň üçin men onu saýlaýanyna myşkan kömegi bilen onu çizýän. Çyzyk peýda boldy. Ol hem aýratyn objektdir. Şonuň üçin men onu her hil edip ütgedip bilýän. Onu etmek üçin çyzygyň üstünden myşkan sag düğmesi bilen basyp menyuny çagyrýan. Meni bu menyunyň format figura punkty gyzyklanýar.
Şu punktdan peýdalanyp men çyzygyň daşky görnüşini üýtgedip bilýän. Meselem, onuň reňkini ýoğunlygyny görnüşini ine şeýleräk edip üýtgedip bilýän. Hemde islegime görä üýtgedýän. Obyekti dogrulap gerekli ýerde ýerleşdirýän. Onda näme? Men size figuri komandasyny ulanmaklygyň kiçijik mysalyny görkezdim. Häzir men bu sahypada ýerleşýän tekstimizi ýene üýtgetjek. Oň üçin wstavka wkladkasyndan figur bölümünden ine şu ýokurdy çepde ýerleşýän şu znaçowy basýan. Soňra stranicany görkezýänine ine şeýlerek gönügüşlik döredýän. Soňra tekstiň bir bölejigini saýlap wyrezać, ýagny Ctrl+C. Hemde wstavить, ýagny Ctrl+V komandalarynyň üstü bilen ony şol gönügüşlige ýerleşdirýän. Gelin indi bolsa znaçki atly inniki guraly seredeliň. Ine görşüňiz ýaly bu ýerde dürli znaçoklaryň şekilleriň ençeme görnüşleri ýerleşýär. Bulary hem her hil edip üýtgedip bolýar. Meselem, biz adaty ýüzlenme belgisini saýlaýas. Gelin indi ony üýtgedeliň. Obyektiň üstüne basyp format wkladkasyndan saýlan ýüzlenme belgimiziň daşky görnüşini üýtgedýäs. Dokumenta goşulan obyektleri dublirować, ýagny edil şol obyekti şol görnüşde köpüldip bolýar. Ol teksti kopya edilýän düýmeleriň üstü bilen ýerine ýetirilýär, ýagny Ctrl+C hemde Ctrl+V. Häzir bolsa wajyp bolan bir ýagdaýa üns beriň. Ýüzlenme belgilemediň ikisem biziň gönügüşlik obyektimizi azrak ýapýarlar. Ine şu görşümiz ýaly. Näme üçin beýle bolýar? Sebäbi ol obyektlaryň kersi aýratyn sloýda, ýagny gatda ýerleşýärler. Soňky obyektimizim, ýagny ýüzlenme belgimiz öňki obyektiň üstüne düşýärdi, ine şeýle ýagdaý emele gelýär. Onu düzeltmek üçin men ýüzlenmäni belläp, format wkladkasyna baryp, ine şu переместить назад znaçowy basýan. Ikinji ýüzlenmänem şeýledýän. Indi olaryň ikisem yza geçirildi. Hemde öňdäki obyektler ýapanoklar. Inniki sahypamyza geçýäs. Häzir men size ine şeýle ýazgyny näde etmeligini görkezöýün. Onuň üýtgedilmegi helkimiz ýaly usulla ýerine ýetirilýär. Bir tapawut etýän zat olum daşynyň ramkasynyň ýoklugydyr. Oň üçin men format wkladkasyna baryp kontur figury komandasynyň net kontury punktini saýlaýan. Ine taýýar boldy. Indi ýazgymyzy dogrulaymak galdy.
Indi bolsa surat goýmaklygyň ýene bir usulyny görkezeýin. Ol hem illustrasiýa bölüminiň parametrlarynyň biridir. Men gerekli suraty tapyp, ony açýan. Soňra Вставка wkladkasyndan illustrasiýa bölümdäki Sнимок komandasyndan Вырезка ekrana görkezýän. Şundan soň Word awtomatik ýagdaýda ýapylýar. Mene myşkan kömegi bilen suratyň özüme gerekli bolan çägini belläp bilýän. Şeýden ýagdaýymyzda bu surat tablitsa taýýar görnüşini geçýär. Egerde biz ony screenshot eden bolsak, onda ol suraty bize gerekli görnüşe getirmek üçin gyrkyşdyryp oňarşdyrmaly bolardyk. Galannam öňkümiz ýaly üýtgedi bermeli. Bu sahypamyzdan dynlykda indiki sahypamyza geçýäs. Bu ýerde men 3 ölçegli modelleri ulanaryn. Trехмерный modeli wkladkasyny açýan. Bu ýerde Word maňa şol 3 ölçegli modeller saýlamak üçin 2 tane usul hödürleýär. Men kompýuterde beýle modelleriň ýoklugy sebäpli stokowy 3D modeli punktyn saýlap ondan peýdalanjak. Ýokarky poisk setiri obýektlary internetden gözlemäge mümkinçilik berýär. Oň üçin gerekli ady girdiýmeli. Başga ýene bir ýagdaýda kategoriýalara bölünen taýýar suratlardan hem saýlap bileris. Men tekstimiň temasyna laýyklykda itiň suratyny goýsam gelişikli bolar. Şoň üçin Кошки и собаки kategoriýasyny saýlap ine şu suraty belleýän. Saýlan suratym 3D görnüşde bolan soň men ony her hil edip üýtgedip bilýän. Başga da eta ustroýstwadan peýdalanyp, kompýuterimde bar bolan ine şu suraty hem goşşak. Öýüni dowam edýäs. Indiki sahypada men diagramma ýerleşdirýän belýär. Oň üçin diagramma znaçogyň üstünden basýanna Word programmasynyň hödürleýän diagrammalaryň dürli görnüşleriniň içinden mysal getirmek üçin ineşi krugovaya saýlaýan. Bu obyektiň dokumenta goşulmaklygy bilen bilelikde Excel'iň uly bolmadyk tablitsasy hem ýüze çykdy. Oň içine biziň obyektimize degişli bolan ölçegleri girizmeliler. Min ýagdaýymda ol Mars kompaniýasynyň eýeçiliginiň bölünüşi baradaky berilenlerdir. Tablitsany hem şoňa laýyklykda doldurýan. Kompaniýanyň eýeçiligine degişli paýlar, ýagny доли владения компанией. Çep tarapdaky hatara men kompaniýanyň eýeçiliginiň gatnaşçylary belleýän. Sağ hatarda bolsa olaryň milliard dollarda hasaplanan berilenleri öýjüklere ýerleşdirenimden soň men Excel tablitsany ýapýan. Ol indi maňa gerek gel. Indi bolsa diagramma degişli sazlamalardan peýdalanyp men ony azyrak
korrektirovka edeýin, ýagny üýtgedeýin hemde berilenleriň ýagny maglumatlaryň gollaryny goýaýyn. Ene şeý dip üýtgedýäs. Indi bolsa Smart Art diagrammasy bilen tanıştyrmaklygyň geze gelip ýetdi. Onuň elementleri hem biziň tekstimizde gyzykly üýtgeşmeleri girdip bilerler. Meselem, biziň tekstimizde markirowany ýagny alamatlandyrylan spisek ýerleşýär. Men hem şonu dürli reňkdäki ýazyly bloklara öwresim gelýär. Oň üçin Wybar rysunka Smart Art bölümünden Yönököy blok spisegini saýlaýanyna okey düýmäni basýan bolyn menne 5 bölekden ibaret bolan objektler dörýärler. Ýöne maňa 6 sansy gerek. 6-njyny goşmak üçin men myşkaň sag düýmesini basyp «Добавить фигуру» punkty saýlaýan. Soňra spisekdäki punktlary kopiýa etmekliň üstü bilen ýanky objektlarda ýerleşdirýän. Soňra ol objektleri has oňoýly, laýyk gelýän ýere geçirýän. Ondan soň konstruktor wkladkasyna baryp objektimiziň formatyny hemde reňkini üýtgedýän. Şeýlelikde internetden alynan şu uly bolmadyk makalany üýtgetmegiň üstü bilen men size şekiller, suratlar, diagrammalar bilen işleşmegi öwretdim. Döredijiligiňizi hemde zähmetiňizi siňdirip teksti has gyzyklandyryp bolýar. Şunuň bilen bu sapamyzy hem tamamlaýarys. Üstünlikler arzu edip siz bilen hoşlaşýas.